Salam qadrli vatandaşlar, salam qadrli illeşler. Ne bugün biz yine de vatandaşlarımız bilen şu yere yığınlaştık. Bugünkü gurrun edecek temamız bizim vatan sevgisi, yani vatana bolan bizim duygumuz, vatan zarlığı, vatan do yankı vatandarlığı. Her kimin yüreğine bar deyip düşünen da şerutda yaşayanlar ençi yıl beri 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 20-25 yıl beri yaşap yürün, 30 yıl beri yaşap yürün. Bizim iyileşlememiz var, vatan zarı olup. Şunki temamı bizim vatan zarı. Alıp otursak şunki şu gepleşige katnaşan bir iyileşlememizin daşurutta yaşap yörünü yam adından bir 2-3 yıl bolanır deyip pikir ediyen bu näme de olsa yaňy gelenler yaňy daşurutta çıkanlar bolýardy beýlekler bilen deňäňde bu 30 yıllap 20 yıllap watanyny görmedikler var bu zatlar gaty bir dil bilen aýdyp diýer ýaldat del bunu diňe çeken biler watandaryny diňe çeken biler diýär ýa-ni biziň ata-babalarymyzyň amne sözü var, aydan sözü. Yarının ayrılan 7 yıl ağlar, yurdunun ayrılan ölünçe diye. Vatandaşlar, bugünkü gepleşimize hoş geldiniz. Salamlaşalım. İyileştirmedi bilen. Salam edeydi vatandaşlar, geçecek şey. Hemen hoş gördük. Salam vatandaşlar. Başlatın Kurban ağa. Salam vatandaşlar. Salam ben. Bugünkü gepleşin başını Sehradan başlaysak diyen sebebi in aramızda in köpü taşerurtta esası şu орстыльный айдаңда сознательное время привела за границей дияды. Durmuşun yarısından köpüsünü ömrünün yarısından köpüsünü şu taşerurtta geçirenden biri Sehra sen özün haqdaydaýsaň sen çağa kaň çykyp gaýdyn Türkmenistandan we meniň ine bir hayran galýanda gaty hayran galýanda entegem ene dilini ýatdan çykarmanlygyň meni hayran galýar sebäbi käbir adamlara gawat gelýände men daşarutdan ine Türkmenistandan çykyp gaýdynma 5 ýyl boldy ýa 7 ýyl boldy diýär Türkmen dilini bilen okda Türkmen dilini bilen ok ya gurulaky bilen ok ya ýadynyň çykarypdyr ya şonu gurulaky gelen okda bilmedik filan bolýar şol bir hili şol real ýagdaý barmy kadýanna ya gurulaky gelen ok ya ýadynyň çykarypdyr şol gaty bir garamat edip gurulýar gelene de 5 ýyl ya 7 ýyl boldy diýär. Sen şu arada näme aýdyp biljek şu daşarda çykypsyň ine çağa kaň Türkmen dilini yitirmeýänsiň aýagalygyna da Türkmen kitaplar okuyan diýende Türkmen kinolary, Türkmen aýdymlar dinleýän diýen men şu zatlara gaty gowy düşünýän sebäbi watana bolan süýgi ol adam aslynda watany süýýän ol ömrü ötýänçe ýadynyň çykmaýar çağlykda eden zatlary ul wagt eden zatlary ähli däp desurlar biziň medeniýetimiz biziň dilimiz hiç wagt ýatdan çykmaly däl diýip düşünýän men. Neter şu arada näme aýdyp biljek? Salam alaykum vatandaşlar. Yeni bir gezek. Bir zat var. Men babam, mamam bilen öňübesim. Babam molla adamdy. Ol ören maňa şeýle bir zat öwretdi. Türkmençiligi, hemem adamlara garşy söýgi, hemem hormat bermegi. Hemem nähil diýen size ol hiç açan adama karşı gaharly bolmaly däl diýdi. Täbi adamyň başka durmuşuna то есть я забыла уже запуталась. Можно это убрать, да? Не, продолжай, айдвер. Yani
Men babam ile önübesim. Şoň üçin men maňa başgaça terbiýe berdiler. Şoň üçin men türkmen dilini babam bilen öwrendim. Babam maňa öwretdi. Men 9-njy klasaçyn türkmen sanyny okudum. Ýöne men onu da internetde okuýardım. Şoň hemem sinem şädem dädem bilen garyndaşlarym bilen türkmençe gülleşmäni. Ýöne kä wagt bolýa Rus dilinde gülleşýän, Rus sözlerini, ors sözlerini garşdyrýan ýöne men ondan da sinem türkmençe gülleşmäni. Bilemok men ilmidama watany söýen hemem türkmenistana gaýtmak isläpdim. Men ilmidama bizde bir neme vardı, kino var. Hildiyen ol bir neme gayri alqaçyara neme какой-то этот. Atladım. Ha, o ağlaya on neme то есть её слёзы превращаются в диаманты. Ilmidama men şol gyry ýadyma düşýärdim. Men cadil hüncü ertekibi. Ha, şol ýadyma men her ýyl mysal üçin adamlar mysal üçin täzilde diýerler men bir zat etleýän, onu etleýän men ilmidam watana gaýtmak etleýärdim. Her ýyl 14 ýaşymdan hiç ýerde ýaşamak islemýärdim. Diňe Türkmenistanyna. Men islegim şeýledi. Doğru. Hem kişiňe şeyleri akmakadip men çak edýän. Bu arada aýjahan näme aýdyp berer bide? Ne geleniňe näçe ýyl, 3-4 ýyl bolan rolin şularlykda watan küýsegine näýle özüňde näýle alyp barýar. Näýle bolýa kitap ýa şolar ýa aýdymlar dinleýän ýa kitaplar okuýanmy ýa kinolar görýänmi? Nämeler bolup geçýär? Salam edýär watandaşlar, ýene bir gezek geçýärşi hemmäňizi hoş gördük. Şu gepleşikde şu Sehran diýjek bolýany, ýani şu watan söýgüsi hiç wagt adamda öçmeýär-de. Ol doga bitdi, ol ölýänçän gidýär o watan söýgüsi. Şu Sehra şonu diýjek boldy-da. Sehrada şu 14 ýaşyna çykan bolsa, hiç wagt unutmandyr o watan, öz watanyny. Bizim Türkmende bir söz var da, yat yurtlarda bay bolandan öz yurdunda geda bol diýipdir. Şu Sehrada şuma hor ýaşaýan nädir ýa-da bir neme del da, diňe onu yüreginde watan duýgusy var, watan söýgüsi var, watana dolanmak pikiri var. Şoň bilen ýaşaýar da Sehra. Şoň ýaly hemme watandaşlarymyzyň şunýalak duýgy, o duýgy hiç kimde ölmeli däl diýip pikir edýän mene. Bizim şu 2 ýyl, 3 ýyl boldy da şu ýurtdaşyna çykanmyda. Eýam öz ýylyň küýse uğraýan da geleňden, geleň munundan. Öýüň küýseýän, ýurduňy, watanyny küýseýän. Olatlar hiç asan insanyna ölmeli däl watan duýgusy. Şu watanymyzy gazanmagymyz gerek. Watanymyzy öz elimize almagymyz gerek. Beýleki düşünmeýän watandaşlarymyza da düşünse, şu watan göreşi, biziň alyp barýan göreşimiz bir boş däl-de, boş däl. Şo her kimiň watan duýgusy bolmaly diýjek bolýanym. Watandaşlarymyzyň hem şo pikirde bolmasyny isleýän. Bir hili köp watandaşlarymyz parksyzmy diýip pikir edýän. Gelip goşuly beren oklar da bize şu doğrudan bizem şonu küýseýäs, watanymyzy küýseýäs, ya bir watanyň üçin bir azajyk iş etseň hem ol ýatda galýar da. Beýlek watandaşlarymyzyň hem şoňa düşünmesini isleýän. Mene diýjegim şeýle. Doğru. Bu arada beýlek watandaşlarymyz näme pikirde? Haýsyňyz aýtjak, haýsyňyz has. Men elim galdyraýyn. Hawa. Salam vatandaşlar, edili ýurdaşlar, oğlatları bilen dogry bellek geçsin. Yarından aýrylan 7 ýyl ağlar, ýurdundan aýrylan ömürlük. Bu dogry. 7 ýyl boldy gelenime, şimdi 8-nji ýylym içi.
vatanlarını öyle bir çekiyiz. Misal için çağalarımızın yanında yoktur. Pul koy vereninden ama. Sen enemekli ayrısın. Atasız olursun çağalarımı. Oğlum 96. yıl doğum yılı. 4 yaşındadır men adamımdan ayrılanında. Hiç yıl görüşmüyor. Çağalarıma hiç yıl kıydatam yok. Çağalarım yazda üstümde öyüm yok. Men zayt alayın diye kayıtım bari. Yöne şu vatanımızı kazansak, ben dine son düşünüyorum. Öyü hem zatı yardımdan çıkartın, dine vatanımı kazanayım deyip, onu diyeceğim dile geçen vatanıma dönmeyi, sağlarımın yanında olmayı, sağlarım oğlum şu vaat bulduktan çok geldi. Şimdi onu eğlendirmeli, onu düşünüyorum. Yöne şeyle bir Türkmenistan'ı göresim geliyor, sağlarımı kucaklap önüme almak, onların kokusu, Türkmenistan'ın iyisi, vatan zarını çekmek neme sarı tekrar var Allah kömek etsin diyen 30 yıldır dışarıda ben 7 yıla zorsu diyen Türkmenistan'ın kinolarını görüyor, yine ağlap görüyor. Onun için beyleki vatandaşları da yüzlenesin geliyor. Ay Türkmenistan'ı kazanı verin hem biz görürüz deyip beyle çette durmam. Hemmemiz koşulup vatanımıza dönelim. Şu yerde biz işleyiz. Yöne şu işlerimiz biz Türkmenistan'a etsek 16 saat desek saat işlemeli 16 saat işler yöne vatanımıza dönelim. Biz Türkmenistan'a edelim. Şu ediyen işlerimizi biz Türkmenistan'a edelim. Vatanımız için işleyelim. Yerden gitsen akşamada öyüne gezen çağaların bilen oturup üç nakar için çağalarımıza ne terbiye verebiliriz, ne mehir verebiliriz. Biz daşar yurtta geçiyoruz. Biz vatanımızı küyseyiz, isteyez, vatanımıza dönmek isteyez, vatandaşlara da hayiş ediyez, yalvarmalı olsa yalvarıyız. Yöne yeter ki vatanımıza dönelim, kazanalım, təzə Türkmenistan'ı kuralım. Ben aytacak saatlarımdan ibaret, aytacak saatlarım kən yöne suat polğunuyum. Türkmenistan diyende damağım doluyor, polğunuyum. Doğrudur. Doğrudur. Şu Türkmenistan diyen sözü ağzına kimin damağda olmaya. Ben şu soru veresim bile kimin damağda olmaya. Hani kurbana ne amaydır ka bu arada vatandan çıkan oğum epetli yıl bulunur. Her kim güzaran ne çıkıyor da. Yine bir gerek salam vatandaşlar hemmenize. Vatanı her kim sevmeli. Öz vatanımız Türkmenistan. Türkmenistan nesine uyalamızdan yanamaydık geçti. Nemeğim gelenmeli 3 yıl oldu. Yürüğüm musya çağalan görüyorsun böyle şolara varıp terbiye de veresin geliyor. Netip bolsana yollamız açılır. Täze Türkmenistan'a mı kurarız? Allah yol versin. Vatandaşçılık hemmemizde de değişli. Vardır içimizde bir yüreği donlar. Olur ödünü Türkmenim hata etmesin. İnha yağdaylar şeyle. Netip bolsa yine çağlamada da koşur. Anarda işlersem vatanımızdan töyürüz. Benim doğru maytemine şu an tolğunyan yine bari açacaklardım şu. Yani daşarı yolda gelip yankı dil hakkı da ağladığınızda da dili öğrenmek qoğudat. Hayti bir dilem olsa qati ol qoğudat dilini öğrenmek. Yani öz dilini yitirmek ol Türkmene hiç yili gelişen oğum, gelen oğum. Yine vatandaşlar ben bir iki aytacaklardım şulardan ibaret. Sağ olun. Cemal elin alırya. Cemal aydıver. Ben şu vatandaşlara yüzlenesim geliyor da vatan sevgisi bolmayanın sağı sevgisem yoktur. Yani sen vatanı sevmesen nähil sürünýän bolsam, aýman garranda çağalarymam şeýle sürünsün, nämetse şeysin, islese araba sürsün, meni baksa bolýar diýen pikirde bolýar ol adamlar. Yani sen çağalaryň geljegini oýlasaň, Türkmenistan vatanymyz össün diýip şu urşa gitmelen bolsa,
vatanın üçün näme etmelen bolsa öňde durajaksyň. Hiç il düşünjek dälsiň de menem şu ýerde bar, menem gitjek diýip öňe ýörejaksyň, ýa-da ýöremejeksiň. Men şu wagt şu vatan üçün görüşmeyen, aňatyny baklaşdyran adamlara, vatandaşlara şeýle yüzlenesim gelýär, şeýle de düşünýän. Vatan söýgüsü olmaýanyň çağda söýgüsü olmaz. Oň hiç ýyly söýgüsü ýok. Ol adam diňe özüni düşünen adamdır. Şunu diýmek istedim. Doğru. Şu Cemal'ın aydanına koşulsam mümkün mü oluyor? Olur. Şu doğrudan geçmişimizde, tarihimizde ters alsak, vatan üçün canını kurban eden bir topar kahraman adamlarımız var da geçmişimizde, tarihimizde ters alıp görsek, şu öz canını orta atan adamlar şolar. Şolar yani her kimden, her bir insanın vatan duygusu bolmaly, hukmani. Bu görüşde hiç kim çette durmalı değil diyecek olan vatandaşlarımızdadır. Esasen daşarı yurtta gezip gören vatandaşlarımızın şu görüşü hukmani koşulmalısını isteyen. Şu tarihten, geçmişimizden biraz fikir edip, iyimize seyredip, şolardan nusuk almamız gerek. Biz vatanı hiç asan elden vermeli değil. Şunu aytacaktım. Doğru aytacağım. Biz tarihe göz aylamalı, tarih iyide seyretmeli. Önkü ata-babalarımız näyle görüşen bolsa vatan üçün, bir garşy yer üçün canını beren bolsa, başyny orta goýan bolsa, bizem şolaryň nesilleri, biz şonu unutmalylar. Vatan ýylýan dat bir ol bir hemme zatdan öňde durýan dat. Şoň üçin ol dilini, dinini ýa watanyny ýa özüň däpde soruny, medeniýetini hiç sada çalışmak bolmaz. Başka dil öwrenýärmi? Daşarda bar başka dil öwrenýärmi? Sen öz dilini yitirmeli diýen zat ýok. Bir dil öwrenip öz dilini yitirmeli diýen zat ýok. Ol sen ona näme gazanýan? Sen öz dilini yitirip başka bir dil öwrenýärmi? Soň näme gazanýan? Hiç zat gazanan ok. Sen iň gymmatly zatyny yitirýän, öz ene dilini yitirýän. Şol sebäpli men şu Amerika gelemde ýanym bilen bir epretli kitap, Türkmen kitap getiripdim. Birden Türkmen dilim ýadymdan çykmasyn diýip, o zamanlar YouTube zat ýokdy, o zamanlar Facebook'um ýokdy. Bu Odnoklassnik, olar ýaldatlar ýokdy. Onuň bir aýdym tazam dinläp bolanokdy. Şu giden paçka, şeýle paçka kasete getiripdim ýanym bilen. Kasete bara, nime magnitofona sokulyp dinlenýän. Şu kasetany ona da dutar aýdymlary bardy. Bagşy gelinleriň, erkek biziň bagşylanmadyň aýdymlary bardy. Şu dutar beýle aýdymlarym bardy. Onuň bu getiren kitaplamam Türkmen diline bardy. Şolary gaýtalap, öňelim okanam bolsa ýene gaýtalap 1 ýyldan soň, 3 ýyldan soň ýene gaýtalap okuýadym. Şu zatlar men ýadymdan çykmasyn diýip. Soňra YouTube çykdy, YouTube'da soň Türkmen bagşylary goýup başladylar, soň Facebook'da goýdular, Facebook çykdy, ol 2006-njy ýylmy. Onuň şeýdip ýuwaş-ýuwaş onuň kitap zat geregem bolmady. Onuň soňa waka Google'la Türkmen kitaplarını yüklep başladılar. Sahipa edip goşguları için yüklep başladılar. Magtum olayın goşgularını yüklep başladılar. Onu birazcık ansadırak oldu da. Türkmen dili yine de qaytarıp idina getirme üçün günlük dinläp dursan goýda öz ene dilini. Ene şolar ýalrak başga dil öwrenýän bilen öz ene dilini ýadymdan çykarmaly diýen zat ýok. Dil näçe köp bilseň şonça baýlykdyr. Ana şolar vatandaşlar Doğru. Hawa watanyny hiç gat adam zat ýadymdan çykarmalylar. Göbek kanymyzyň daman ýeri biziň edil o topraklary görejimiziň gözümizden göreji ýaly edip saklamaly. Doğru. Adam hawa 5 manat pullyp ýurtdan çykýas, şu çağalamada gowy idirel içrelip ýöne biziň ýitirýän zadymyzy gatykän. Gatykän zat ýitirýär çağalamyzyň ýörjen bolanyny göremdik. Çağalamyzyň ýaňy dili bitip gürlänini göremdik, eşdemdik. Ya bir mektebe gidenni, 7 ýaşap mektebe gidenni göremdik. O
bir bäden puli berip oturanyň bilenem ol çağa ene mehrini, ata mehrini görmeýän çağa. Ol domda, detski domlarda ularlamy ya internatlarda ularlamy ol şol desseňine enesi atasy baram bolsa yıllap enesin atasyny gören oklar. Näme bolsa det domda ýa-bir internatda bolýan çağalar 6-njy günleri ya bu hadnoy günler bazar günler enesin atasyny görýänler ýöne biziň şu ýagdaýymyzda yurt yapyk, ara yapyk, yollar yapyk, millet gidip bilen ok, çağalaryny görüp bilen ok. Ine bul zatlar diýerler iň erbet zat şol aýralyk diýip, iň erbet zat diýen ekenler şu aýralygy. Bak erbet zat aýralyk taplaýan ekenler aýralyk. Häzirem şeýle. Inne häzir hasam türkmenler biziň watandaşlarymyz göz ýetirýänler. Öz günneki durmuşyna, günneki tejribesinde görýänler näile ajyzatdygyny, çağatyndan, enesinden, atasyndan aýrylmaň iň ajyzatdygyny. Menen gaýtalap oturmaýynda şol watan söýgüsi menne hiç watan öçmedik. Şol watan söýgüsi menne henidem dur. Ol gitmeýärem, ol meň bile bile deňine öler. Bu ýöne oňa çenni on ýaly bolmasyn, netip bolsa biz watanymyzy gazanars, netip bolsa ýollar açylar. Bizem barars öz watanymyzy her kim öz watanyna öz edenine edip ýaşar diýen isläne diýen menne niýet bar. Netip bolsa biz öz watanymyza gaýdyp barars, ýollar açylsa. İnşallah. Amin. Ağzından sayestin. Hawa. Şular ýalrak. Ben şu çağalarım kiçirek wagtynda da Türkmenistana wagtman çağalarym ýanyna bolup bilmedim. Mesela men daha soğuzda, açıqalarda, samdırda, çörekde işler, kıçıstırıp, işledim. Kızım ağlıyordu da, pulunum gerekler, hiç sardın gerekler, yanımızda olsam oluyor. Çay bilen çörek ihtiyatı örer yerdi. Ecemi oynadım, öyüm yoktu, häzirem öyüm yok. Sonra ayrılıktan içine näme ağlayan oğlum deysem, ayrılıktan yardım diyerdi. Şol aýralyk gaty her bir hojalyga degip geçdi-de şol aýralyk diýilýän. Her bir hojalyga degip geçdi. Näçe bir maşgalalar ýykyldy. Çağalar bir ýerde, ýan ýollaşy bir ýerde, aýaly başga ýerde. Şolar ýaly şol 5 manat diýip bir döň çörek diýip watandan aýra düşen milletine bar durmuşy kül boldy diýip hasap edýän. Sebäbi bir maşgala bolup sen öz çağalan görülmesen, öz ýan ýollaşyň görülmesen, şol maşgala dağnyk maşgala, şol maşgalanyň ömrü kül bolan diýip düşünýän men. Sebäbi sen iň agyr jega men ýen watlaň ýaş watlaň bir-birini görülmejek bolsa, soň haçan görjeksen bir-birini. O näil durmuş bolýar ol. O ýöne şo zatlary biziň çağalamyda görkezmeliler biz. Biz çoň üçin göreşmeli. Biziň çağalamyda bir ýalak gul bolup taşyryklarda ýaşamasynlar. Çağalar bir ýerde, özü bir ýerde. Şolar ýalak güni biz öz çağalamyda görkezmeliler. Diýişdirnak bolmaly, näme etmeli, güni göreşmeli. Hawa özümiz gul bolduk, çağalarymyz gul bolmasyn. Özümüz daşary ýurtda sürünýär. Allah'tan çağalarymyz bir daşary ýurtlarda sürünmesin. Eýe çykalyn watanymyza, çağalarymyza, enesamyza hemme zatymyza eýe çykalyn. Doğru diýäňiz. Şu durmuşymyzyň iň bir näme wagtyda bizim şu çekenlerimizi bizim çekenlerimizi çağalar çekmesin. Şoň üçin göreşelin. Hawa. Urşa gidipdirler. Hiç il aýaly erkegi yok. Watan üçin söwüş, watan üçin öl. Ol adama iň bir bagtly. Watanyň üçin janyny feda etmek. Ýöne daşary ýurtda özüňçe ýok adamyň işini edip ondan ýene de çekinip durýar. Sen oň işini edýän ýöne ýene de sen çekinýän. Çağalarymyzyň şeýle egirini
yere bakıp durmasın. Dedi en atasına zar olup egine kısık. Yöne şu çağalarımız bundan sonra egine kısılmasın, yere bakmasın, şoların ruhu belin olmak için görüşelim. Doğru. Ola. Bilen benim için men şu çıkışı qolladım. Sebebi käbir näme yerlerde Gurban şu wagtky hökümete hem 30 yıl hökümete karşı çıkan adamlara vatan dönükleri diýerler. Men şoň üçin şu zatları diýmek isledim. Näme üçin? Sebebi biz eger vatan dönükleri bolsak, näme üçin biz onna şunça ýyl görüşýäris, hem karşı çykýaris, hem çağlarymyzyň hem vatana gaýtmak isleýäris. Pikir etmeler bir azajyk. Eger biz vatan dönükleri bolsadyk, onda näme üçin biz gaýtmak isleýäris? Ýöne şu zatlary hiç açan ol hökümet pikirim etmez, aýtmazam ýöne onu da men ören nähildiň minnetdar şu günkü çıkışımda şu çıkışa gelen adamlara da sebebi bu ören nähildiň duýguly mesele men üçin sebebi men şunça ýyl garaşdym ýöne nähildiň şu ýylyň içinde men nähil adamlary gördüm, 2 ýyllyk eden adamlary pul üçin wezife üçin özlerini satan, hem şu ýer watanyny bir wagt işläpdirler, özlerini satan adamlar. Şoň üçin şu wagda senem şu zatlary dowam edýärler. Hem mara olar wara şu wagda seni şolara näçe pul töleýänmişsin, şu wagda razy bolup işleýärler, hem dowam edýärler öz görüşlerini. Hem bir-birine karşı karşılık görkezýärler. O da hökümete nähildiň hezirlik berýär. Sebebi olar düşünýärler, halk düşünenok, şoň üçin dowam edilýär bu diktatura. Şeýle. Onda vatandaşlar başga aýtjak goýjak dadyňyz barmy ýa şu ýerde jemläliňmi? Şu Sahranka biraz açık koşayın, şu Sahra diye de vatan dönüğü diyeler bize diye. Şu halkımızın yurdun içinde yaşa oturandasında yaşap görün milletimizin, ähli vatandaşlarımızın vatan dönüğünün hakiki eýesinin kimdigini bilmekleri zerur. Biz vatan dönüğü değil, bizim yüreklerimizde vatan var, vatan söýgüsü var. Şu zatlara düşünmesi gerek. Şu an kim vatan dönüğü, kim vatan için uğraşıyor, şu zatlara göz yetirmekleri zerur. Şunu aýtjaktym. Ya, bu yerde kim diýenem bolsa şu vatan dönüğü diýip diýenem bolsa ol adamyň edil özüniň vatan dönüğü görnüp dura. Şu wagtdan gapdaňdaky bile işläp ýören tanışyňa ýa dogunyňa ýa garnaşyňa ýa bir ýene bir komnatdaşyňa bile işdeşiňe şu Türkiýede ýa başga ýurtda ýaşap ýören ýeriňdäki senin öz vatandaşyňa Türkmenistanly orada oňa sen oňa vatan dönüğü sen diýip bilmersiňe. Sebebi ýaly olam sen ýaly 5 manat pullyk geldi, olam sen ýaly çagasyny ekläýnik geldi. Ol vatan dönüğü diýip ýazýanam bolsa, diýýänam bolsa ol adamyň özü vatan dönüğü. Ol özüni satyp oturýarşataýdy. Vatanını söýmeýän adam, halkyny söýmeýän adam vatan dönüğü bolup biler. Ýöne biz vatanymyzy, halkymyzy, vatanymyzyň bir garşy toprağymyzy, hemme zatymyzy biz söýýäs. Biz oň üçin vatan dönüğü däl. Bizde vatana söýgü var, halkymyza söýgü var. Her bir zata söýgü var. Eger hiç zata söýgüsi ýok, adam vatan dönüğü bolýar. Ol halkyny, watanyny söýmeýän adam vatan dönüğü bolýar, dämi? O biz
atavawalanmadyk biziň bir garşy yer üçin başyny goýup görüşen bolsa, bizem şolaň nesilleri, bizem görüşür başymyzdan goýar orta. Bir garşy yer üçin. Jahan gelince şu diktatorany goldayan adamlar diňe şu zatlara garşy durýan adamlar kim bolsa da tapawut ýok, şolara watan döwnügi diýerler. Ýöne diktatora garşy duranyň üçin watan döwnügi bolmaýan. Watan döwnügi bolmak üçin ören watana garşy очень страшная вещь надо сделать. Ören ervedat etmeli. O eger tariha seretseň şeýle bolmaly. Bular watan döwnük sözünem näme diýenem düşünýoklar, dogry emaýsam. Ja, ýöne diýmelmiş diýse diýýärler. O zatlara üns bermeň. O zatlar ýyzyk alýan zatlar. O zatlara täginip seredip ýa jogap berjek bolup durmaň. Wagtyňyzy ýitirip. Onda näme watandaşlar başga goşşakdadyňyz ýok bolsa şu ýerde jemläliňmi? Borsoň ýene bir gepleşik edersen tak. Watan hakda, watan zar hakda näçe aýsaň aýdyp oturmaly bir yarım sagatyň, bir sagatyň bilen gutarjak temada dälbi. Hawa. Herkimiň içinde ot ýanýar. Hawa, dogry. Aytjak diýene bir az aýtyp goýuň ýöne içiň o öýle bir doly Türkmenistan barada aýtjak bolsaň aýralyk barada sadece bilýän-de şonu bar dil bilen düşündirmek kıyın. Ýöne şu watan barada geçseň, gürleseň ters yorum ýazanlar hem bolýar. Olar watan söýgüsi ýoklar. Gerek yerinde watan daşmanda satýan adamlar watany kazanmak üçin olar garşy durýar. Watany kazanmak üçin görüşenlere olar garşy durýar. Yeri gelen wagtynda olar daşmanda satýan adamlar. Biz şonu da görüşmiz dowam etmeli, biz hukman öňe gitmeli. Biz hiç kimin gepi sözi bize täsir etmeli däl. Biz sebäbi ýüregimizde watan söýgüsi duýgusy ösen. Onun için de görüşmek. Öňe bir adım ätdik, şol iki adım ätjek bolmalydy. Ýa adım ýok. Watan üçin görüşmeli, görüşersem ýene de dowam eder. Kazanýansak biz şoň üçin görüşýär. Bolýa watandaşlar näme de bolsa bugün bir azajyk derdimiz döktük. Ýene de gelip duruň. Olar ýaly tema biziň öňe çykyp beýdip gürläp bilmeýän watandaşlarymyzam kän. Olar üçin hem olaň derdine derman bolýandyr diýip pikir edýän. Hawa, sag bolun. Hawa, şu belki biziň pikirlerimize goşuljak tapylar. Belki bize görüşmede ýene bir adam goşulsa, has gowy, biz öňe gidip bilýäs. Hawa, gaderly watandaşlar, dinanlar, biziň iýleşlerimiz, siziň hem elbetde ýurtda galan çaglaryňyz bardyr, balalaryňyz bardyr, ýene ataňyz bardyr, görüsiňiz gelýändir. Şoň üçin hem gaýra durmaň, gelin biziň görüşimize goşulyň, watany gazanalyň. Bir maşgala o ýerde döwran sürmelýän zat ýok, watan biziňki. Her biri biziňki. Bolýar watandaşlar şu ýerde jemläliň, onu hoş sag bolun geliniňiz üçin, gyzyklyk beren gürümleňiz üçin hem taňyl kasyn her biriňize. Sizem sag bolun, saglykda görüşelim. Men duýgaly çykyş etdim, bagşlarsyňyz. Janyňyz sag bolsun, hoş sag bolun. Sag bolun. Hemmemizem duýgulandyk. Bolýar sag bolun. Hemmemizin derdimiz bir. Sag bolun.